Salam Türkmen Portal web saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Türkmenistan watanymyzda ýene bir sport bayramçylygy geçirilýär. Ýagny kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionaty biziň ata watanymyzda geçirilýär. Elbetde bizim Türkmen Portal web saytymyzyň dörejilik topary bilen bugünkü kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionatynyň bir näçe siz üçin gyzykly videolary, gyzykly pursatlar taýýarladyk. Türkmen Portal web saytymyzdan daşlaşmaň türkmen türgöllerimize üstünlük arzu edýär. Tomoşaçylar ählimizde ma'lum bolşýaly Türkmenistan watanymyzda kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionaty geçirilýär. Bugün bolsa çempionatyň açylyş dabarasy elbetde häzir türkmen türgöllerimizden zenan türgöllerimizden birinden söhbetdeş bolýar. Sizi bu bayram bilen tüýsüreňizden gutlaýas we size bu çempionatda üstünlük arzu edýär. Köp sağ olun aýdanyňyz üçin. Men kuraş göreşi boýunça milli ýygyny toplaryň agzasy Jahan Muhammedowa. Şu çempionaty biziň ýurdumyzdan 16 sany türgön gatnaşýar, ýagny 8 sany zenan türgönlerimiz, 7 sany erkek türgönlerimiz gatnaşýar. Biz bu ýarşa kuraş göreşi boýunça 14 dünýä çempionatyna uly taýýarlyk işlerini alyp bardyk. Ýagny biziň taýýarlyk işlerimiz ýurt içinde Arkadaş şäherinde, ýurt daşynda Kyrgyzstan döwletinde bolup geçdi. Siz bu çempionada dolu ýagdaýda taýynmy? Öyle. Onu biz öz türkmen türgöllerimizden uly ýeňişlere garaşýar, size üstünlük arzu edýär. Köp sağ olun. Hoş geldiňiz Türkmenistana. Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Türkiye gelişmekte olan spor branşları federasyonunun kuraş branşının as başkanıyım. Benim ismim Bünyamin Er. Türkmenistan bizim ata yurdumuz. Türkleri çok sevdiklerini görüyoruz. Herkesle gayet yakın ilgilendiriyorlar bizimle. Hem gönüllüler hem sizler hem bütün çalışanlar. O bakımdan biz burada bulunmaktan çok mutluyuz, çok memnunuz. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki Türk milli takım olaraktan buraya favori sporcularımızla geldik. Ece Zurnacı, İlayda Merve beraber burada geldik. 2 tane daha sporcumuz var. Çok başarılı sonuçlar elde edeceklerine inanıyoruz. Umarım inşallah güzel bir başarı elde ederiz. Bu Türkiye'de gelişmekte olan spor branşları federasyona bağlı kuraş branşıdır. Kuraş'ta biz Türkiye'de bayağı veya dünyada çok iyi derecelerimiz var. Bugün de bunlara yenilerini katmak istiyoruz. O bakımdan kuraş dünya şampiyonasının burada düzenlenmiş olması, devletin tam desteğini görmüş olmamızdan dolayı da çok mutluyuz. Sporcularımız rahat, herhangi problemleri yok. Ulaşımları, yemekleri, antrenmanları her şey çok düzenli. Çok memnunuz biz Türkmenistan'da bulunmaktan ve sizin organizasyonlarınızdan. Tomoşaçylar hemmemize ma'lum bolşýaly bugün Türkmenistan watanymyzda kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionaty geçirilýär. Bizim bu çempionatdan bir näçe türgölleri bilen söhbetdeş boldyk. Edil ýanymda häzir Gülşat Anaýewa ýagny türkmen türgöni. Gülşada bir näçe soraglymyz bar. Eger mümkin bolsa Gülşat, bu çempionatda näçe agram bilen gatnaşýaňyz? Men 57 kilogram aramda çykyş etýän. Yani ve bu yarışı, bu çempionada näçe wagtlap taýlyp gördüňiz? 2-3 aýdan olarak taýlyp görýäs we taýandygymyz güçlü ýagdaýda. Özüňizde anamyňyz barmy ýeňji bolarny? Awa nesip bolsa, ähli halkymyzy, hormatly prezidentimizi, gahrman arkadaşlarymyzy uly üstünlikler bilen, uly ýeňişler bilen beýendirer diýip umyt etýän.
Onna şol umydyňyz ýerine düşdün. Yeňişler sizinki bolsun Gülşat. Biz size bu çempionatda ulussunluk arzu edýär. Goý ýaşyl tugumyzy belentde parlatmak size nasip etsin. Sağ olun. Ana şu gün görüşümüz ýaly Türkmenistan döwletimizde kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionaty geçýär. Şu dünýä çempionatyna bize gatnaşmak baxt nasip etdi. Nasip bolsa şu çempionatda Türkmen tuğuny alasmana parladyp birinji baýraklar orunlar eýläş diýip inandyrýar. Köp sağ olun. Biz size üstünlük arzu edýär. Türkmenistanda kuraş görüşü boýunça 14-nji dünýä çempionaty geçirilipdir. Biz bu ýere öz topamyzy bilen geldik, ýani Özbegistanyň milli ýygyny topary. Men Türkmenistan ilkinjilik gelşim. Siziň şäheriniz diýsem owadan eken. Biz bu çempionata gatnaşmak bilen siziň gözel ýerleriňizi aýlanyp gördük. Şeýlekem türkmen halky diýsem mihmansöwür halk eken. Bu çempionata dünýäniň durly ýerlerinden türkmenler gatnaşýarlar. Ýöne biziň esasy garşylaşmamyz İran türkmenler, şeýlekem Türkmenistan türkmenler. Bu türkmenler kuraş sporundan ustat türkmenler. Şoň üçin bu çempionat has gyzykly bolar. Men bu çempionatda altın medal eýläp ýurduma dolanur diýip umyt edýär. Şeýlekem ýaşy gatnaşan ähli türkmenlere üstünlük arzu edýär.